ýer bilen Türkiýe halkynam yol belgilerini ekoloji derejelerini yerleştirmek, onun aşıklanmış ulgamynyň aýratynlyklary we yol kuruluşynyň häzirki zaman usullary barada maglumatlar ýok bolýan şeýletlerden arkada görkezlen şekilde sabalaryň her patlamak bir näçe bildirlerini ýerinin we onuň suwatlyny ýerde yol kuruluşyny häzirki zamanyň üsen tejribesinden ulanylmagyna, ulak ýoldyň gönüllügine we onuň tekildigine aýratyn ähmiýet berilmelidir. Şol wagtyň özünde ýoluň aşyklanýan ulgamynyň gurulşygyna döwrewak usullar ulanylmalydyr. Ýol ýakalaryny ekilýän baglaryň